بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerini, hayır dualarını, ihsanatlarını lütfu keremi bilen kabul edip de iman yürep, abre yürep, mehabbet yürep, rehm ve ihtiram, hürmet yürep, iman bağlılıkta güler yüzleriniz solmasın. Könüller aydıptırlar, hiç seri ne başet, kederu sirriyaz Khuda ne başet. Hiç seri ne başet, kederu sirriyaz Khuda ne başet. Bir manasa, her kimin kellesini Allah için bir aylanıp duran özünün bir sırrı var, bir pukuqlu gürrünü var deydiğin. Daştan yeni bir manası var. Hiç seri ne başet ki deru sirriyaz Khuda ne başet. Yeni bir manası her insanın başından niçaha sırlar, pukuqlu yatan zatlar var, insanın özünün haberi yok. Her insanın yaşayışına, dünya gelinin geçiyençe, tamam yağdayında her insanın başında bir bukuklu yatan sır gürrünler var. Sırdan haberi var, evliyanın da o sırdan haberi yok. Her başta Allah'dan olan sırlar kendi. Bu gecede Beyik sahaba Hazreti Sa'd'ın ihlas gürrününün ışık meydanının ve şu ihlas bilen, ışık bilen Hudayın yanına dereceli olan insanların şun ilmini, şun düşümünü Huday köklüdüğünden hizmetine yetirir. İhlas, ışık ve ihlas manası. İman kelimesini La ilahe illallah kelimeye ihlas değil yaşma. La ilahe illallah. Arap dilini logat manası, logat için Arap dilini Türkmen çaysak, hiçbir ağır qovvuriyanim, ışıklıyım yok, mehabbetliyim yok, meğer Allah. Yani her bir zatı qovvursam da Huday için qovvurarım neydi? Çın ışkım, çın mehabbetim, yüreğimin altı tarafına, öňünde, iýjinde, sagynda, solunda, eteginde, üstünde, hemme ýerinde Hudaýyň ışky bar diýdi.
قال سعد رضي الله تعالى عنه مررت بعثمان ذي النورين رضي الله عنه فسلمت عليه فملأ عينيه مني ثم لم يرد السلام. Hazreti Sa'd aýdýar, bir gün Osman Zunnureyn Nebi Ekrem aleyhisselam'ın iki gyzy bilen jüftlenen sahaba Hazreti Osman'ı gördüm. Esselamu aleykum diýip Osman'a salam verdim. Osman meni şeýle gow gördü. Gow şeýle gördü. Ýöne we aleykumusselam diýmedi. Yüreğim bir tüysli boldy. Salam gaýtarmady we aleykumusselam diýmedi. Yüreğim bir tüysli boldy. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh'ın halife wagtdy narahat bolup şoň ýanyna bardym. Aham aýtdym Hazreti Ömer'e, "Hel hadese fil İslam şey?" Hel hadese fil İslam şey? Näme täze bir zat bollumy, näme bollu diýdim. Näme bollu diýdim. Hazreti Ömer da aýtdy, "Saňa näme boldu, näme diýjek bolýaň sen?" diýdi. O men aýtdym, ýa mescidin ýanyna Hazreti Osman'a "Esselamu aleykum" diýdim. Gözüm doldurup meni gördü, gözledi şeýle, "Wa aleykumusselam" diýmedim ama bir ay görennedir diýer ýanyk yer ýokdy. فأرسل عمر إلى عثمان فدعاه فقال ما منعك ألا تكون رددت على أخيك السلام. Aham adam ýiberdir. Osman gelsin diýip. Hazreti Osman gelipdir, Hazreti Ömer aýtypdyr. Doganuňa "Wa aleykumusselam" diýmensiň ha diýipdir. Salamyna jogap bermendirsiň. Hazreti Osman aýtypdyr, "Ma fa'altu?" قال سعد قلت بلى قال لا قلت بلى. Hazreti Osman aýtypdyr, "O jüre däldir" diýipdir. Sa'd aýtypdyr, "Wa" diýipdir. "Nädýäňaýmyn" diýipdir. "Gözüň menen göre gözde ha gözde "Wa aleykumusselam" diýmediň sen" diýipdir. "Ay ýoga" diýipdir Hazreti Osman'a. Hazreti Sa'd "Wa nädýäňaýmyn" diýipdir. "Gözüň menen dogry meni gözledin, başga adam ýokdy." Hazreti Osman zekara faqala bela ve estağfirullah taala ve etubu ileyh. Hazreti Osman bir miqdar durupdyr. "Dogry aýtýaň, sen geçdiň deňämden" diýipdir. "Ey dogry aýtýaň, seni gördüm men" diýipdir. "Sen deňämden geçdiň" diýipdir. "Ýöne başga bir gürrüň bar" diýipdir. Asıl şiwici kişi aglayan gurrun şundan söyledi. Ve ana uhaddisu nefsi bi kelimetin semi'tuha min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. La wallah ma zekertuha qattu illa taghashsha basari ve qalbi ghishawa. Ola diptir ozul Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan bir söz eşitdim diptir. İni o her söz olsun, mübarek söz olsun, bir gece on gurrunu yok. Bir söz eşittim deyiptir. Şu yardıma düşüp şun pikirine gidimde deyiptir. Göz kulağım gaflaya deyiptir. Bilmeyen galiyan kâti deyiptir. Şu muğa düşemmem olsa deyiptir. Men seni bir gördüm de mukadiyen deyiptir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözünün Resulullah can şey deyipti deyip şun pikirini, şun ışkını, şun manasına, şuna ehemmiyet verip şu kifin manasını gizip belkem şun pikirini giyradım deyiptir. Ola şun pikirini giyirimde deyiptir. Pikirim zihnim gafiliye deyiptir. Fakat şun manasını giyrayan men deyiptir. Şu vakti düşan mulmula uşa deyiptir. Doğru deyiptir, seni gördümdüm kadiyan estağfurullah hudayi can deyiptir. Bilip duruva yalanaydamak deyiptir. Ol büyük adamlar, cemaatler
Gözden bir mana var da ine şu mana. Her kim her zada hormat koysa şonun kefine de hormat koyandır. Her kim bir zada bir adama ya bir zada hormat koymasa şonun kefine de hormat koyanlardır. Bu bir belirci bir zat. Atasına hormat koyan adam atasının kefine de hormat koyar. Erine adamsına hormat koyan adam kefine de hormat koyar. Bir emme yerde belli. Ustad, şagird, erhili, oğulgi, enata, emme yerde. Ta gelsin Resulullah aleyhissalatu vesselam'a hormat koyan adam kefine de hormat koyar. Allah Azze ve Celle'ye ihtiram koyan adam Hudaýyň kelamy Kur'an-ı Kerim'i de hormat koyar. Binnäni ver Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir sözünün ışkının içinde durunna sen özün bilmän galapdyryn mene diýipdir. Şu binnelerde ihlas ýagdaýda jany bilen gara bagrylyk ýagdaý bilen öwesişdirlerdi. Bu gurrun inşallah açık işte gelir. Geleydiğin Hazreti Sa'd'ın iman mağaradaki ihlasına. قال سعد رضي الله تعالى عنه كنت رجلا برا بأمي فلما أسلمت قالت يا سعد وما هذا الذي أراك Hazreti Sa'd diyar 17 yaşımda Müslüman oldum. Men enemi bitir qow görerdim. Enemin diyeninden çıkmardım. Enem näme buyursa ederdim. Enemin gowunu degmerdim. Aham Müslüman olamda enem billi. Aham enem bana aytdi. Jana oğluydu bir tälik tafanladın näme diýdi? Namaz okan ne öýänler, dehret kılan ne öýänler, Kur'an-ı Kerim okan ne öýänler. Sen täze ýolu giýdin diýipdir. La akul ve la ashrab hatta amut fetuayyar bi. Ey oğlum diýipdir. Sene meni gowurýan diýip hemmekiş bilýär diýipdir. Men hiç de iyicik der, çını bilemiştik enesi. Hiç de işçik der, hiç de dağıtçık der diýipdir. Ya sen yolundan öwürlersin, yani kafir olarsın. Ya demin ölerim diýipdir. Sana hemişe sen utandırlar, sana ar ediler, seni namusyny durmadı, enesini öldüren adam diýip aýdarlar sana diýipdir. Aham ben aytdım, canene diýdim, la tes'ali fe inni la ada dini hada li şey. Ve canene sen beýtdiň diýip men kafir bolmaryn ahim diýdim diýe. Men musulmançylykdan çykmaryn ahim sen bir kesin menen diýdim diýe. Yani sen nahar yiyecek diýip men inni kafir bolaymy diýdim diýe. Beýtme ene diýdim diýe. Özüň horlananyň galar diýdim. Emma enem men kesin dinlemedi diýe. İyimedi, içmedi, ecizlendi, horlandı, asıl dağıtmadı. Hatta şedde cehduha, hevur horlandı diýipdir. İnni iyi içmete yıkıldı diýipdir. İnni ölüp barýar. Aham aytdım, ýanyna bardım, can ene diýdim. Lew kanat laki 100 nefsin, fakharajat nefsen ma taraktu dini hada şey. Canenem diýdim. Sana bir janyň ma diýdim. Eger 100 janyň bolsa, eger sen 100 janyň bolsa, ýeke janyň çykyp dursa da 100 janyň çykar bolim men kafira bolmaryn ene diýdim diýip. Fakharajat nefsen ma taraktu dini hada. Janyň çykar durur 100 janyň emma men musulmançylykdan çykmarym dedim diýip. Men kafir bolmarym dedim diýip. Aham enem men çynym menen nigimdip iydi we içmäge durdy. Ve Allah Azze ve Celal ayet indirdi. Ey cemaatler, şu ýagdaýda bir jowan oglan
ya bir zenany bir erkadam nämetmeli enatsat kafir bolýyp duqa diýip şu ýagdaýy Qur'an-ı Kerim aýat indiripdir kıyamata çyn. Qysgaja okaýyn. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه. Allah Zülcelal ayet indirtir. وَاِنْ جَاهَدَاكَ عَلَى أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Eger enatan ikisi de bol sen kafir bol diýseler, delilsiz bir de kafir bolmakda. Delilsiz kafir bolmak. Yani biwçda aýtýan zatlar. Fala tuti'huma. Bir musulman hak yok şu barada enatasynyň diýen etmek. İyi ve sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Hudaý Taala aýdýar, kafir bolmaly diýti enatan diýenni etme. Ýöne enatan kafir bolsa da süýjü kefini, çöregini, çaýyny, kölgesi ýok bolsa kölgesini onu gowluk bilen erkde dur diýipdir. Şu barada kafir bolma barada diýenni etme. Ýöne şu kafir enatada bolsa, ýöne dünýede ýakşylygyny etde dur diýipdir. Allah Taala'nın buyruğu Hazreti Sa'd'ın üstünde inmiş ayet dinlerde. Bu gurrun hemen diyecek değil. Gurrun şu deslak gurrunde inişi tadı qaw ders bir şeriat tarikatta Allah'ın yolunu bir aça almaydiğin qaw qadırın bilin. Ey cemaatler, ey cavan dostlar, ey hacı derdiler, ey ahuncarlar, ey pirlere kol veren soflar, bu her bir Müslüman qawja dinler. Meselen 100 yıl ya 200 yıl ya 1000 yıl mundan ozal, ya meselen sadece misal Hazreti Bayezid Bastami öýläçeli ertibi bilen öýläçeli Allah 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 aýdýar. Şu mahalle biri öýläçeli Allah Allah aýdýar. Näme diýip ikisi deň bolmaýar. Ya şu mahal biri dehret qilýar. Ozullarda da bir dehret qilýar. Asl dilini nämişin ikisi deň däl gadim adamlar bilen şu mahal zamanyň. Şoň bir delili var. Eger şu delil sende de bar bolsa, sen şu kadim geçerler bilen din ýarşýan, ýyga almaýan da. Onu şu din meýdanyny sen bile ýarşýan, olardan ýyga almaýan. Delil näme? Mana näme? Mana şu. Dinlen, hamany biri dehret qilýar. Musulmançylykda adet etipdir. Öwrenipdir. Namaz okuyacak bolsaň sınjagylýan, dehret qilýan. Gowdat adet etipdir, gowdat öwrenipdir, sogaby bar. Emma qadim adamlar dehret qilynna aglyň çayqanlaryny bir ışık bilen çayqaýarmyşdylar. Burnun çayqanyny bir ışık bilen çayqaýarmyşdylar. Ýüzüň ýuwanyny bir ışık bilen, bir mehabbet bilen ýüzüň günäsi töküler diýip ýuwýarmyşdylar. Şunça eşitdim men birinden. Bir adamı gördüm diye dehret kılıp duqa. Bir Müslüman dehret kılıp duran yalıktı da diye. En kadar dehret kılıp duran görülüyor ki. Emme ona näme diye bir dehret kılıp duran adam gördüm. Bir Müslüman adam dehret kılıp duran yalıdı diye. Yani şunun yüreğini şu dehret kılıp du men Hudaýymyň huzuruna barjaktyryn. Daşmy arassalasam, evin maşynda arassa bulara qabyk.
Oğlum yüreğimde arassa olsa, ruhumda arassa olsa, perişte yağlı olup, Allah'ın huzurunu girerini bir dehret kılıp durun, bir ışkı varmış, tıktaşı kılıp durunun. Şun ışkı, şun yürek mehabbeti, gözlep durunun yüreğine var bu yerden. Gözlep durunun var kalbini tanışıyor. Şun edip dehret kılıp duruşu, gözlep durunun nur seçiyor. Gözlep durunun ışık seçiyor. Müslümançılık yetişiyor. Din yetişiyor. Ne kadar Müslümançılık qowlat, açıp dehret qılya deydim. Ayağını yuptu bir ışık bilen. Inni üstün uğurtacak, namaza haşin baracak. Bir ışık bilen, bir mehabbet bilen uğrap var yerde. Rabbim Allah'ın huzuruna var yani. Bir iyirde görürün bir. Ama dehret kılıptu kan, gülüşüptu, yortuşuptu, aybar ömenine bariyanliptu, bir de qova adattır, bir de qovdattır, munda soğabı var. Ama ikisinin farkı besbellidir. Asıl fark iştadır. Bir meselen adan çıkıyor, adet etiptir adan çıkma, qova adet, soğablı, Allah Teala Hazreti Bilal'ın bile esti. Ama bir adan çıkıyor, ey namaz vakit buldu. Allah'a gaşin Müslümanlar çağırın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Özüne ağrım vermeyecek, sadece ışık bilen adam çıktı. Bir var namazın okaptı. Ama bir benne var namaza duruyor. Allahu Ekber. Bir ışık bilen du. Ama rükûa gidenler. Subhan Rabbiyel Azim diyenler. Başka bir ışık bilen du. Semiyallahu limen hamide diyenler. Başka bir takım ışık bilen du. Secde gidenler başka bir ışık bilen du. Yine ikisinin farkında. İçindeki yürük ışkındaki meydan fark bir yerde. Yine sen tutuver misalını. Biri var umra yortuptu. Günü 3 kaytar, 4 kaytar, 5 kaytar, 10 kaytar, ya 1 kaytar. Umra etiyor. Ömrü bitiriyor umra. Ama biri var tevbe tutadır, ihram ağlar, lebbeyk. Allahümme lebbeyk deyiptu. Tamam ışkı bilen, yürek geliyor. Peygamberliğin yüreğin yerinden gelyen nip geliyor. Kabe Allah'ın bütün Kabe'yi İslam'ın taşından ayrıldığını hikmetliğe. Safa Mervan arasında enemiz Hacer'ın yortan yerleri olsun, günah tökülyen yer ol deyip yortuttu. Ama biri var, haga tuttu, ay onun aşağıdan tökülerinden yortatsınlar. Ene bir de bir meydan. Gel Kur'an-ı Kerim okuyma gel, tecvid öğrenme gel, hatmi Kur'an okuyma gel, misallar çıktı gidiyor. Kitap mutalaga etmek gel. Kitap mutalaga et diye. Acaba ittilaatın at diye, ilmin at diye. Ama bir adamlar oluyormuş. Ilim nuru bilen mutalaga et, ışık bilen, bin nurlu vurduğunları versene deyip, özü manalanıp, sonra dinleyenler de manalanır deyip mutalaga et gelmiştik. İkisi den bolurmuş lan. Yerde den bolsun. Zarlı bilen zansızın ikisi den bolacak mı? Ol ışık diyerlere can, ölü bilen dir den bolacak mı? Uyku bilen yatan bilen dir den bolacak mı? Oyu bilen yatan den bolmaz. Ine bu gürlüğünden sen can al. Canına can koş. Ruhuna ruh koş. Kalbına ışık koş. Kalbına ışık koş. Şun kadim adamları bitir Müslümançılıkta eve salyanlar yürük ışıkları, yürük mehabbetlerim içtikler. Yürük ışıkları, yürük mehabbetler. Bir salavat şerif. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. 100 kaytar okattır. Biri var her yerde. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme sallim ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Tamam ışık bilen okuymat. İlk salavatten olur mu? Olmaz ahim. Henüz misalların ayıp gidiyor. Allah'ın dostlarının birinin gürlüğünü özden bunlar ne kadar kovay diyorlar cemaatler. Ne mi deyip kovay diyorlar diyene bunların yürekleri nurlu yerden kep çıkıyormuştu. Keplerden nur yetişiyormuştu. Aytay değil. Bunların yürekleri nurlumuştu.
niyetler sanmıştık. Yürekte bir tolun yokmuştuk. On bilen keplerdi nur seçenmiştik. Näme diýipdir? Dinle. İnni la ahtasibu min nawmati. İnni la ahtasibu min nawmati kema ahtasibu min qawmati. Hudaýyň dostlarynyň biri aýdypdyr. Uqa gitjek bolup, kellemi ýastykda goýanda da aşk bilen, mehabbet bilen ýatýan, kellemi ýastykda goýup uqa gitjek bolamda da, men ýatsam Hudaý menden razy bolar. Näme uqymarsam işläp turamda ibadatym ýerine ýetirerin. Hatda uqa gitjek bolamda da aşk, mehabbet bilen ýatýanlypdyr. O şondan Hudaýyň razyçylygyny isteýän, eynihi namaz okuyacak bolanda niyet etişim yani. Adam namaz okuyanna nädir Hudaýdan razyçylygyny isteýe. Uqymdan şo direk isteýänlikdir da. Yani uqymdan Hudaýyň razyçylygyny isteýänlikdir. Qaytay deň. Wagt qaytaydypda daňyma tarsam az bugurjun. Inni la ahtasibu min nawmati. Bir mal ýatqalan ýanyk ýatmaýan men dipdir. Bir heýwan ýadap ýatqalan ýal ýatmaýan. Ýatjak bolamda da işmal yatsam Hudaýyň razyçylygy ba, uqym tutupdy, yalandan ýatama. Bismillahirrahmanirrahim diýip ýatýan. Oham işde turamda işime ýararyn, ibadatyma ýararyn. Hulasa gowluga ýararyn. Namazdan sogap tamam bolşýaly, uqymdan sogap tamal bolup ýatýanlyktır. Hemen aňyrda gurrun aýyp bermeler, mysal aýyp bermeler. Uqymdan sogap tamal bolýanlyktır. Näme niýetimde ışykmada diýipdir. Muňa diýäler, ihlas. Wagt bir de ýürekde aýlanýarda. Men jan ihlasym ýar ýanyny belgide. Bir ihlas yürek bağrında. Yürek bağrının sını bilen bolýarlykda. Dinlen bir ihlas barda kysgaçyk mana aýdy. Şu giýinlikde ihlasyň manasy haş. Yani bir adam namaz okuýar. Namaz okuýsam men dünýede, ahiratda Hudaýyň rahmatynyň eteginde bolaryn. Oňa şu dünýede bir topar merizçilikden galaryn. Ahiratda da Hudaý maňa sogap berer. Bir ihlasyň bir manasy. Awda düşünmeli din almahat. Yeni bir manasy var. Namaz okusam Hudaý meni şu dünýede afetlerden saklar diýip ýadyny ýok. Ha Hudaý jan buyurupdyr, men okuýsam men azap cehennemden Hudaý alyp galar. Bir de ihlas, bir de şeriatda işkali ýok. Emme bulan ikisinden de sayhallyrak bir ihlas var. Başga da bir ihlas var, ol Hudaýyň dostlaryna bolýanmışdyk. Sen de şolardan ýüregiňi al. O näme? Aten ibadata, namaza duranny, ya arada tutanny, ya bir binnek ýaxşylyk edenni Hudaý menden hoş bolar diýip etdiýär. Başga da sen ýadyny da düşenýär. Doga etdiýär ki berde Hudaýa maňa cennet nesip et. Hudaýa men azabyňdan sakla. O doga etdiýär, Allahdan dileýär, ol öz başyna gördüň. Ýöne şol işi edenni Hudaý menden razy bolsun diýip etdiýär. Hudaýyň beraberine men binni diýip etdiýär. Hudaý men Rabbim da, men aşk etýän, men iftihar etýän, men Hudaýymy hoş etýän diýip öz begeni etýär. Ine bir de bir ihlas var. Bir ihlas var, sogap ýadyny var. Bir ihlas var, şu dünýede de sogap ýadyny var, ahiretde de sogap ýadyny var. Emme ýene bir ihlas var, sogap ýadyny ýok. Men şu etýän işimde Hudaý hoşdur menden diýip. Bir beter ihlas. Yani üçüsü de şeriat ihlasynyň içinde, tarikat ihlasynyň içinde üçüsü de bagat. Sen din manasyny, sogabyny saklayan zatda. Dinlemeň misalyny Allahyň dostlarynyň birinden. Hudaýyň dostlarynyň birinden dinlebi meýdany. Ihlas meýdanyna suwda ýüzüm muran ýanyk, suwlarda şina uran ýanyk, adamlar ýanyk. İhlas meydanına qadam adamlardan dinle. Hudaý bilen aralarına niçe başarsalar duru etjek, Hudaý bilen aralarını saf etjek adamlardan dinle.
Bizim mezhep başımız İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ustadlarının devrinde bir adam varmıştı. Mezhep başımız İmam Ebu Hanife'nin ustadlarının devrinde. Ona İmam Muhammed ibn Vasi' diyorlar. Büyük insan evliyalarını birmiş. Hazır gurrunu aytmakam kıskaca şon tanıdayın dinlen. Kuntu ila vecedtu fi qalbi qasawa gadawtu fanazartu ila vejhi Muhammed ibn Vasi'. Şon zamanna ulamalar aytyanmış. Ulamalar büyük adamlar. Kadi yüreğimiz qatiye diyenmiş. Yüreğimiz qatiye. Dünyanın narahatisi bilen. Yüreğimiz yumşatacak bolsa, yüreğimizin narahatisini, şu dünyanın narahatisini ayıracak bolsak, şu Muhammed ibn Vasi'yi tafardık, şonu bir gözledik, şon yüzünü görümüzde narahati yüzümüzden çıkıyor. Şon yüzünü görümüzde narahati yüreğimizden çıkıyor. Şon yüzünü gözlerimizde narahati yüreğimizden çıkıyor diye. Kezalike vucuhu erbabit tecelli yura fi safuha Allahul azim. Allah'ın nur tökülyen adamların yüzünü gözlerinde Huday görünüyor demektir. Kezalike vucuhu erbabit tecelli yura fi safuha Allahul azim. Hudayın nur, Allah'ın nur tökülyen adamların yüzünü gözlerinde demektir. Hudayın nuru görünüyor, Hudayın rahmeti görünüyor demektir. Gün ayna düşenne, ya gün suva düşenne, suva gözlerinde gün görünüşü yanık, onun da yüzünü gözlerinde Huday görünüyor demektir. Huday yardım etişer, Allah'ın nuru görünüyor demektir. Şol adamlardanmıştık Muhammed ibn Vasi'. Onun ihlas vurrun, nâme vurrun mâdir? Dinle. صحبت محمد بن واسع من مكة المكرمة إلى البصرة فكان الليل أجمع يصلي جالسا يومي برأسه إيمان وكان يأمر الحادي أن يكون خلفه ويرفع صوته حتى لا يفتن له. Bir ay diğer men tarihte diğer şoň menen yoldaş boldum Mekke-i Mukarremeden qaytdyk ta Basraga diýençe. Oham giýje boldy. Giýjede yol ýörýärdi. Hawa salqyn bolýardy. Diýeli gelýär, diýe bilen. Şatar diýe bilen gelýär. Oham qadim zamanna diýeli kerwen menen gaýdylýar, uluk ýollary gidilýärdi. Şonu bir sesiqati zarç adam diýelin arasyny qygyryp käde goşok ýanmışdykle. Ohum diýeli birime ýadama diýaly. Ştada qonjak bolsalar, birime öwräkde şu qaramahyrda da gonor etjek bolsalar, birime öwräk ýene qaýsadan şu daýawrak, sesi gatynrakly qygyryp goşok ýanmışdykle, tä diýeli birime türkmen aýtmaýarmy? Haýt etmekde medetdir diýe. Şu diýe haýt hüýt gatynrak qygyryp bir qoşgular okuyup diye can alıp birimi öwräk gidaýanmışdyklar. Oham ýanky Muhammed ibn Vasi' wa şu jarçyny, şu qygryan adamy öz arkasynda şu öz ýakyrragyny goýýanmış. Ştadan qygyryp diýeler diýermiş. Näme üçin? O qygyryp başlaryny qaranqyň içinde giýje, bir diýeçiniň üstünde ha. Allahu ekber. Allahu ekber. Semiyallahu limen hamida. Kellesi bilen ima edip nefil namazda durýanmışdyk. O jarçy qygryan adamdy öz ýanyna goýýanmış. Hiç kim şol adam namaz okuyanlar diýmer ýalla. Şu qygyryp duran, goş okyp qygyryp duran ýanyna kim namaz okujak diýjekde. Qygryan aýtýanmış ki men ýandan qygrdyk diýermişdik. Ama qygyryp başlaýanmışdyk da goşgusyny kerweniň hemme ýerine deňeşçilip duran bir jarçy adam da o qygyryp başlanyn derrow diýen üstüne ima bilen ýani kellesi bilen Allahu ekber. Bir mariz adamlar okuýmaýarmy? Nefil namazy diýen üstüne maşynyň üstüne, motoryň üstüne dokap bolýar da nefil namaz giňeşik meselesi. O qygyrymaga durandan Allahu ekber. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Işqy bilen, ihlasy bilen özüni dirrew qaranqyň içinde, ýoluň içinde, kerweniň içinde diýen üstüne öz ışqyna ýol tapyp etdi. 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 Hala biri namaz okamadan
Allah'a şiin özüne yol açılıptır nefil namaz. Hala bir adamlar Kur'an-ı Kerim'den yollar açılıptır. Bir adamlar zikirler bilen, bir adamlar salavat-ı şerifler bilen her yağdaydan sana açıldı, onu göverme. Şonu gayimdir fırsatın bol. Mahtumul işan näme diye dost bolana bir iki iş nişandır. Dost bolana bir iki iş nişandır. Yürük ışıktan noli deydi nem bile. Allah'ın dostluğunu tanıyacak bolsan iki alamatı vardır deyiptir. Biri yürük ışıktan ne olur deyiptir. Bir de kedi göz dolar sudan deyiptir. Gözünden yaşakır yakacak bolar deyiptir. Ahirkıca urrundayden inşallah 3-4 dakikadan geçirmedin. Ve ayçak urrundumda Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ağzından çıkan urrun. Şu mübarek aydan sözünü dünya Müslümanlar biliyer. Belki kafirler de biliyer Resulullah'ın aydan sözü. Ilmi tarihte senetli urrunda. Ey bu urrun manasını dinlen. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydıptır. Yine şu urrun ben tamam edeyim. Bir adam mulyar diptir. Bir dünyanın nığması, halal nığması, elini, gelinini, onun hemmesi kamileysem uzak olacak, geri çıkarın aydı. Bir dünyanın nimeti eline gelinini, beginip barşına, Hudaya teşekkür edecek bulup barşına, Hudaycan şükür sana diyecek bulup barşına, beginip barşına, niyeti salim, yüreği doğru, ihlası, bitin, emme dili yanlış yer. Resulullah'ın sözü haşi. İhlası bitin, yüreği doğru, imanı bitin, emme dili yanlış yer. Ne mi diye? Yine Resulullah'ın aydan verir. Allahümme ente abdi ve ene rabbuke. O benim bariyen adım yanlış barşına, ey Hudaycan, sen men Rabbim diyemeli de, benim barşına, Hudaycan, men sen Rabbim da, sen men benden da deyip ayt yer gittir. Özünün yanlış duruşundan haberi yok. O asmanlı duruşuna zerre günah yazılmıyor diptir. Son niyeti aşkı salim diptir. Yanlış aydı o ti. Yanlış aydanak bunun keyfini kulak atsan kafir oluptu. Yanlış ne mi diyor o ti? Hudaya sen men Rabbim diyemeli de yanlışıp barışına ente abdi diyor o ti. Hudaya men sen Rabbim da diyor o ti yanlışıp barışına. Dili yanlış o ti. Hudaya sen men kulum diyor ti, men sen kulum diyecek yerine. Resulullah canay diyer. Şuna asmanına bir zerre günah yazılmıyor diye. Dinin ki çıkanak öz yerine. Bir zerre günah yazılanak. Ne mi deyip? Yürek ihlası bitin. Yüreği doğru. Niyeti salim. Hazreti Mevlana ne mi diye? Ger hadiset kecbüvet me'nit rast. Ger hadiset kecbüvet me'nit rast. An keciye lafz makbule hudast. Ger hadiset kecbüvet me'nit rast. Hamanı öyle namaz deyip duracak bolyan. Öğründü bilen öyle namazın. Hamanı dilin ikinli deyiptir. İşkali yok. Şeriat aydiyen. Yüreğin öyle düğün bilivati. Dilin yanlışıptır. Men ikinli deydim mukadip kaytalap yürüme. Ger hadiset kecbüvet. Dilin yanlışı vati. Mani itiraz. Yüreğin doğru yöne bilen nâme deyiptir onun. An keciye lafız makbule hudas. Doğru aydan yanık sana kabulluk yazılıyor deyiptir. Doğruluk yazılıyor deyiptir. Din gurrununu aşk meydanına bolyan yağdayışı. Mınnaydın yankı Muhammed ibn Vasıl uğrinşa ibadet ettiyenmiştik. Mun ilmi, mun manası da adamın uğrinşa bu kuglu ibadeti de bolur, açık ibadeti de bolur. Himmi ibadet bu kuglu olmalı mukadiyaman bir vakitte. Tükanında da Kur'an okuy. Ama hiç kim görmeyen vaktinde öğünde de Kur'an okuy. Bağlarında, idaranda da tesbih sana. Ama hiç kim görmeyecek yerinde de tesbih sana. Merkede de Resulullah canın adı gelse yuş açısından aleyhissalatu vesselam di. Ama hiç kimin görmeyecek vaktinde de aleyhissalatu vesselam di. Hükmen hime ibadet bu kulu vakt bulmalı mukadimeler. Hime bir ibadetle bir tufur. Oy açık bolsun Müslümanlığın içinde din yürüyorsun.
Emma bir ibadatlarda bukdugy goý ışkyň, ihlasyn özüň bilen Allah'ın arasyny bakıp bukugly mehremiň bolup galdy. Allah Taala bir din ilmi, ihlas ilminden Allah köklediğinin hizmetini de yettirdik. Hudaý Taala sizi şu gurrunlyň ähli etsin. Hudaý Taala sizi şu gurrunlyň adamsy we ähli etsin. Yaşayışınız nur iman görep, ihlas görep, çyn musulmançylyk görep, amallyk emniyet görep. Allah Taala sizin iman baýlykda güler yüzüňiz hiç ýerde solmasyn. Bir elhamdülillah kul huvallah okaýlyň iýinden iýilgün musulmanlar we aziz watanymyza doga eder. Okaýlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.